Salam-äleýkim. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Şu Altynaýlarmyka? Hawa, Altynaýlar. Geliň, geliň. Geliň, geliň. Geçiň, geçiň şu jaýa geçiberiň. Geçiň oturyň. Wah, öýde-de ýeke özüm. Häzir men çaý-suwuň ugruna çykaýyn. Altynaý janyň özi ýokmudy? Wiý, Altynaý düýn gitd-ä. Nirä gidipdi? Wiý, wiý, bäbekhana. He, waý, biriniň yzyndan gitdimi? Ýok, özi girdi. O nähili özi girdi? Wiý, ogly boldy-a. Ogly boldy? Ogly boldy. Nädip? O nähili nädip? Illeňki ýaly. Waý, näme bolupdyr, gaty geň galdyňyz-la? Waý, Altynaýyň ogly bolmagy geň zatmy? Agy, biz bar-a, waý. Waý, siz alada galdyňyz-la. Siz gelnimiziň işdeşimi, tanşymy? Tanamadym. Gelnimiziň? Hawa. Wiý, bagyşlaweriň. Siziň Altynaý diýip gelniňizem barmy? Hawa. Waý. Hä, şoň ogly boldumy? Hawa. Waý, ýaşy gynja boldum. Berildim diýip berilsin. Şeýle bolsun, şeý diýiň. Biz bar-a, gyzyňyza tagçy geldik ahyryn. Hä? Hawa. Goý, o nähili? Biziň gyzymyz ýog-a. Hä? Wiý, boldy, boldy. Ogluňyzyň ady Begmyrat gerek? Hawa, hawa. Siz onda 128-nji öýe barmaly. Gözleýän gyzyňyz şo ýerde ýaşaýar. Bizden ýokarrakda. He, 128-demi? Hawa. Waý, bagyşlaweriň, biz ýalňyşyp geläýipdiris-dä size. Waý, ýör, gidelim. Wiý, siz biziň oglumyzyň adyny näbilýäňiz? Wiý, ony öýüňize baranda ogluňyzdan sorasaňyz aýdyp berer. Ol uzak gürrüň. Siz häzir haýyr işi gijikdirmän, 128-nji öýe baryň. Bolýa, bolýa, ýör goý gidelim.